Azatlyň Lewap vilayatynda bir kanun it uruşlarynyň gurnalýandygy baradaky habarlaryndan soň polisiýa bu çärelerin gurnoýjylaryny soragy çekip itleriň arasyndaky näritmi tutuluşyklaryň öňüne almagy tinanýar. Munyň izi bilen it uruşlary has gizlin ýagdaýda geçirilip, şeýle-de olary diňe ynamdar tomusyçylar çağırylyp başlandy. Ýylyň başyndan bäri gizlin ýagdaýda geçirilen it uruşlary barada habarlar çykandan soň polisiýa gurnoýjylardan munyň besedilmegini talap etdi. Şeýle-de bu gaýtalansa onda jerime salynjakdygy bilen haýbat atdy. Dip Lewaply itçileriň biri gurrun berdi. Türkmenistanyň kanunçylygyna görä itleriň siniň tutuluşyklary ihtiýarlandyrylan idara tarapyndan tasdiklanan düzgünlere laýyklykdy. Diňe tohum itleriniň arasynda geçirilmeli. Türkmenistanyň itçilik we kinologiýa iş hakyndaky kanununda aýry tohumly we psihikasy dengelmeýän itleriň arasynda it uruşlaryny geçirmek itlere rehimsizlik hukmynda ikrar edilýär. Emma polisiýanyň duýduruşlaryna garamazdan soňky döwürden bäri it uruşlary has gizlin ýagdaýda guramalaşdyrylyp başlandy. 26 fevralda vilayatyň merkezi Türkmenabad şäheriniň eteginde Nowatdaky it uruşy geçmelidi. Ýöne gurnoýjylar häkimetleriň munyň öňüne almagyndan huwatir edip, bu çäranyň sinisini we sebitini duýdansyz ütgetdiler. İlki kesitlenen sene 2 gün galanda, ýagny 24 fevralda Imo Messenger'ı arkaly it eýelerine we beýleki ynamdar adamlara it urşunyň ýeşenme dälde şenbe günü boljakdygy we onuň geçmeli sebitiniň üýtgändigi duýduruldy. Dip bu çäre gatnaşanlaryň biri gurrun berdi. Ol Çärje we Trabynyň Farap şäherçisiniň Amy derýanyň gündogur tarapyndaky tokoýlukda geçirilen çäre degislilikde az adamyň gelendigini aýtdy. Ýagny 20-nji ýanwarda Türkmenabadyň etegindäki ýokarky Kirkinka sebitinde geçirilen it tutuluşyny 700 goly tomusyçy gelen bolsa, geçen şenbe geçirilen çäre gelenleriň sany 100 töweregi bolupdyr. Soňky döwür geçirilýän it uruşlary esasan totalizator, ýagny itleriň biriniň ýeňişine goýulýan pullardan ugur alınıp geçirilýär. Soňky gizlin gurnalan it urşuny hem tomuşaçy hökmünde esasan 10 müň manat pul goýup biläjek barly adamlar çağıryldy. Dip söhbetdeşimiz gurrun berdi we soňky ýarysda Lewapdan bolan Akkuş atly itiň ýeňiji bolandygyny sözüne goşdy. Ýatdatsak Lewapda mundan odal geçirilen it uruşlarynda totalizatorda ortaça 50 manatdan 1000 manada çelinip pul goýulýardy. Türkmenistanda itleri uruşturmak däbi ýurtda alawa itleriniň kultunyň döwlet derejesinde östürilýän wagtynda dowam etdirilýär. Alawa itlerini köpeltmek üçin detgalar gurulyp, itlere heýkel dikilýän wagtynda iýdeksiz itlere rehimsizlik bilen çemelişilýär. Köçelerdäki itleri wagsylarça tutulýar, hatda köpçüliň öňünde urulyp öldürilýär.